Salam hormatly watandaşlar. Bugün 10-njy ýanwar. Bütün Türkmenistan üçin ýatlama güni bolupdyr. Sebäp 1881-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna ene Göktepe uruşy ady bilen taryhymyza giren halkymyzyň ulu gahrmançylygy ýaty. Ene şol Göktepe galasyny müňlerçe bizim erkeklerimiz we zenallarymyz şo ýerde wepat boldular, şehit boldular. Ene şolaryň ýatlama güni 10-njy ýanwar diýip hasap edilýär. Elbetde bugün gynanşygyň bizim halkymyzyň we watanymyzyň taryhyny ýöne onu hemme kişi bilibemdir ona, ýatlabamdyr ona. Bir SSR zamanına bu zatlar gadagan elbette. Ýatlamagam ol şehitlemedi. Ýöne şol 89-njy ýylda Agdy Birlik Halk Hareketiniň ýanky ýol başçylyk etmeginde şo ýatlama güni ýola goýuldy, gidip şol galaň içinde şehitleriň gyrylan ýerine aýat töwür okurly. Soňra şonu Niyaz resmi ýagdaýda matam güni ýatlama güni diýip kabul etdi 10-njy ýanwary. Şol ýerde Göktepe galasynyň içinde mesjid gurdurdy. Bu zatlar boldy elbetde. Ýöne o zatlar şo halkyň gahrmançylygy üçin ýa-da şol şehit bolan adamlara çoňur hormaty bolan üçin etmeden elbetde Niyaz ol özüniň şan şöhratyny gowalaşyp şol öz adyny ebedileşdirmek üçin halkyň aňyna hamaly bir watançy ogul bolup girmek üçin eden oýlarynyň syýasy pyrryllyklarynyň biri boldy. Elbette bir garly geçmiş, garly taryh ol mertlerimiziň jaýlar cennetten bolsun diýip aýdýar bugün. Ýöne olardan galan nesil ene şu gün nä derejede nä günne ýaşap ber, onu hem özüňiz görüp oturýarsyňyz. Hatta şular ýal taryhy wakanyň bolan gününi ene soňky gelenleriniň gurban boly o resmi ýagdaýda bellenýän bolsa respublikada 10-njy ýanwar matam güni ýatlama güni ona maýyrdy. Sebäp ol şo gün kim Göktepe galasyny basyp aldy, kim çağa zenan garry gurty emmesiň gylystan ýa okdan geçirdi. Haýsy milletiň wekili, haýsy döwletiň esgerleri onam aýtmalylar. Şonu diline getirmejek bolup, dilini peltekledip gurban gylyny şo aňyrdan edilen buyruk my haýyş boýunça şo matam gününi bellemekden boyun tawlady we indi şu Türkmenistanyň soňky ýyllarda bellenen matam güni hökmünde ýa şehitler ýatlanyna kim bilen olar uruşdy, kim bilen seweşdi, näme hatirasyny wepat boldular. Ene şu zatlar barada mektep kitaplarynda da zat ýok, halkyň aňyna da zat aýdylan sebäp ol watançylyk duýgular bardy. Göktepe galasynyň öň ýanyna daşaw etrapyny, daşaw welaýatyň territoriýasyny ýa ene Horezmi Ors padşahynyň ýa imperiýasynyň basyp alan ýerlerken ozalam ýöne şo iň soňky ulu urgy Türkmeni Türkmençilikden ýa-da bir düşünjeden şo Türkmen diýen atdan mahrum etjek bolup urulan urgy ýa gulçylygy sezebar ediljek bolan urulan urgy Göktepe galasy boldy. Şondan soňra Türkmeniň içinde bir Cüneyt Han diýen mesen ady belli bir köpçüligi daş töweregine ýygnap ne Xiwa Han'ın ne de Ors padşalygyna boyun bolmadyk serkerdeler ýa aýdaýly serdarlar gaty az sanasyň bir eliň bäş barmagyna da ýeten akşalar. Ene şeýdip orta asyrlarda ady dünýä ýaýran bir topar döwletleri döreden galajyndan gyn damyan, gannamyan ene batyr Türkmen halkyny ownadyp ene şu güne getirdiler.
hiç olmayan şol geçmişdäki gerçeklemede ýatlamak üçin matamyny ýatlama günü bolaymalydy da. Onuň aýyrda hany geçmişine buýsanmasyn, gowunmasyn, bilmesin diýilen niýet bilen edilen oýun be. Ýogsa näme üçindir şu mahal şol Aşgabat bilen Sankt Peterburg indi dogatlaşan we dogullaşan garada pabratymy diýdi, dogullaşan şäherler diýip häzir şu güne çelli gatnaşygy bardyr. Orsiýetden kim gatnaşygy diýen bolsa, diňe Sankt Peterburg bilen Türkmenistanyň we Aşgabatyň gatnaşygy Aňyrdana Valentina Matviyenko gelýändir, şo döwür gubernatordy, häzir Orsiýatyň Sowet Federasiýasynyň başlygy. Bärdenem diňe Gurbanguly ýa oň şol nökerleri ýanky bir aýdaýly Medeniýet ministrligi ýa bilim ministrligi gatnaşygy diýendir. Ýogsa şol göz edip teredin indi dogony koşan şäherlerde göz edip şol Sankt Peterburgyň ortasyna türkmen halkyny gyran general bar, general Skobel. Şoňa gidip batan beýik ýadygarlygyny dikdiler, ýani ýakyna bir näçe ýyllykdy. Ene Aşgabatym meni Sankt Peterburg bilen dogony okasýar. Aşgabatyň eteginäki Göktepe galasyny gyrgyna berenim Skobelowam Sankt Peterburgda şoňa gidip batan beýik ýadygarlygyny dikkäl. Hani bärde logika, hani bärde bir buýsans geçmişini wepat bolan adamlara goýulmaly hormat. Ene şoň üçin şu zatlara öňs berilmänsiň, geçmişimizi bilmämissäň, gahrmanlygymy tanymamyssaň, ene şu güne gelip düşdik. Onuň üçin bir topar ýerde şuň kun türkmenler üçin beýle bir pesýada derejä düşdi. Hani bu arnamasy ýani üçin bir hakyky üçin görüşip bilýän diýilen soraklaryň diýbi aňkyny netijesi bar. Öten geçen nesiller medyatdan çıkarıp meni şuun kun hamana biz inkubatordan çıkan jüýje alyp görkezýärlerdi. Şoňa da halk dogrum kadyp düşünýär. Ýöne beýle de tarihte we asyrlarda ýygylan türkmen gerçeklerimiz denanlarymyz gatykändir. Öz öýlerimizde de bardyr, öten geçenleriniz ana şol hatda watançylyk urşunyna sebäşen ýaşyllaryň ya frontda tiyille ýygyna galyp front üçin giýjesin günni edip işlän enelerimiz. Olaram gahrmandyr. Olaram ötüp gitdi ählisi. Ene biziň nesilimize ýa bizden bolan oğul gyýlary artyk çoğuluklary bir bagtda durmuş ýa bir karar döwleti ardy edip. Şo zatlar üçin rahmet çekdiler, şo zatlar üçin şo maksatlar üçin janyny pida etdiler, ömrüni ýaşadylar. Ähli öten geçenleriň ruhy şat bolsun, bizden razy bolsunlar. Watandaşlar okajak dogalyňyz berjek sadakalaryňyz kabul bolsun. Inni ýene de bir aýdylmaly zat şuň kugynyň derwäs meselelerinden biri ol Gazagystan bilen baglanşykly bolupdyr. Onuň eşdiýänsiňiz, görýänsiňiz dürli duşdan, dürli habarlar, dürli maglumatlar, halat bir gapma garşy gelýän pikirler bar. Hemmejini siz görüp otursaňyz, pikir edýän dogry dürüst netije çykararsyňyz. Häzir Gazagystan marada başlan aýan bolmadyk aýdylmaly hakykatlar gatykän perdan aňyrsyny näme siýasat ýöredildi, kimler täsir etdi, näme bolup geçdi, halky näde biýanky ýokardaky oturarlar, oýnaýarlar ýa oýuna salýarlar. Bu zatlar bardy biz entek gurrun edip açylmandyran zatlar kan ýöne. Ýoş-ýoşdan hemme zat ma'lum bolup başlady. Biz bu gurrunlary hökmen dolanyp gelir, ol biz üçin wajyp, türkmenler üçin näme üçin? Gazagystan bizim hem goňşy döwletimiz hem dogallyk döwlet, millet, biz asyrlar boýuna duzly narly gatnaşyp beren halkymyz, olarda bolup geçýän zadyň ähli siýasy wakalary bolsun, ykdysady ýa beýleki hökmen bir çeti gelip bize de ýetýär we degýär, bizim şu zatlardan dogry dürüst netije çykarmamyz zerur. Watandaşlar şoň üçin
bu vakalar biz içki niderler otur. Size de mümkün kadar belligimizden siz bilen eşten gören bilen zadymyzy paylaşar. Ne kadarsan barada şeyle inni öz içimizdäki meselelere geçsek inni kan adam bana hat yazyanlar soruyalar ya da can edip soruyalar halmıranda bir nahil bor dinlenýärdim bu halkyň sesi programmasy dinlenýär ýaşlamyz var hökümet gurup oturan saparaga diýär yer beýleki ýollaşlarymyz aýdyp otyr täze Türkmenistanyň şular ýaly şertler bolur şular ýaly düzgün tertip bolur şular ýaly döwleti gurmakçy onun adamlar oýlanýar elbetde indi şol guruljak döwletde meniň ornum nirde bolar diýen soraw her birimizde bar. Biz özümüzi nädip gaýtadan täze Türkmenistanyny tapmaly. Haýsy wezipede, haýsy kärde, haýsy işde, haýsy durmuşda, haýsy welaýatda, etrapdamy, obadamy, kärhanadamy, ministerlikdemi biz nirde öz zähmetimizi sarp edip öz maşgalamyzy, durmuşymyzy gowlandyryp bagtly durmuşda ýaşap biler diýen soraw bizim her birimizde döreýär. Ol hukman ol açık çıkış edýän adamlarda däl, öýüne oturup ertesi gün ala dediýän adamlar her birine var şular ýaly soraw. Hawa bizni boyuna alýar 30 ýyllap 3 nesil ilmsiz, bilimsiz galdy onu. Onu esasan şol men özüm hasap edýän esasan şunu ýöreýte gurnulan oýunyň netijesini, siyasi oýunyň netijesini halkymyz şu güni düşürýär. Bir halky mankurt etmek üçin, halky göreşden öz hak hukugundan, geçmişinden, tarihinden, geleceginden mahrum etmek üçin gurnulan siyasi oýun genosit diýip aýtsaňam bolýar, on gyrgynçylyga bermek üçin sebäp ilmsiz, bilimsiz adam öz-özüne garip aýryp bilýär. Ine birinji netijesi şol. Şo ýerden gelip çykýar bizim halkymyzyň şu günkü düşen ýagdaýy. Hiç kimim diýenler men ýörüýte okajak gel, biljek gel, gitjek gel, görjek gel. Ýöne ena talamyzyň eden täsiri gaty ullukan, onuň biz boyun almagymyz gerek. Hökümet bir tarapdan gelecekki ýaşlary şol tiryek belasyna emýänki geraýyny oňamyny oturdan bolsa ena talamyz barma, görünme, hiç ýeri çykma, hakyň talap etme dip ene görünme dip çağılan bir tarapdan mahrum etdiler. Üçüncü ýagdaý hiç bolman hani eline taýak alla çopançylyk et. Yani kalhozyň işi var, şolun yeterlik dip ogly gyzyny öňüne saklap oturan türkmenlerimiz. Şol döwre mazdaly şuwuna mazdaly. Ol bir hamany ol döwlet başyna işe gelen adam onu Allah tarapyn emir ya buyruk bolupdyr. Şo wezipen şoňa baş edipdir. Bizim şoňa tabin bolmalygyny düşünjäni goýýar halkyň aňyna. Ýöne halkyň aňyna gynansagyň goýulýan zat ýok. Şol Allah Taala näme üçin bize akyl huşy berdi, şu zatlardan bas çykarmak üçin dälmi dip öz ýanyny oýlanyp çağalaryna da şonu aýdýan ene taqaty seýrek we bolanyk üçin bizine şu güne düşdik. Ondan şol SSR zamanynda ilim alan adamlaryň halka hyzmat etjek gatlygy ýokajygy bolsa, şolaň hemmejigini Niýazowyň rejimi edilýär üstünden buldozer süren ýaly tep-tekit etdi. Ondan o meýdanyny ösenleň hemmesi şu gün ýetişen nesil ýasa şol ýaşy 40-dan 50 aralygyna aklaran bolup biler, 30-dan 50 aralygyna aklan bolup biler. Ol Niýazowyň şol ruhnamasynyň men aýdýan ruhnama diýen pohnamasynyň netijesini terbiýe alan ýa-da bilim alyp ulardylan ýaşlar şol döwürki çağalar. Olaryň bar göreni bileni şol ertirden aşama çelli telewizorda Türkmen maşaşöhrat on peýgamber derejesine ýetirdiler, el çarpdylar, tans oýnadylar. İýdiňem billelim alyp gitdi. Ine düşen günümüz şol. Ine bir täze Türkmenistany urmakçy. Ine şu ýerde her birimiz öz ornumyzy nädip tapmaly, näme iş edip biler. Dip maňa kan soraw berýärler. Meselem aýdýar Halmurada bizde
bir de değil diňe şol ýokary bilimli adamlar döwlete gerek ya döwletde öz orny tapyp biler. Beýle de howa Türkmenistany ılımy bilimi ýetik adamlar gerek ilkinji nowbatda şu täze guruljak bolan mehanizmlary işletmek üçin şol mehanizmlaryň ýagdaýyny bilýän, işletmek düzgünni bilýän spesialistler, bilermenler, hünärmendler gerek. Onu ýörüýte ilimiň bolmasa o zatlary ýola goýmak mümkin däl. Ýöne beýle dip, olar bize o zatlar mümkin däl, lakin onu elimiz gowuşup oturmalym diýen soraw bar. Yo olum ne dogry. Biz adam ta ölünçe öwrenmäge okyp bilen. Alymlaryň aýtmasyna göre adam beýnesiniň diňe 3% ýa 3 göterimi herekete girdilýär. Şu dogandan ölünçe açyl, ullanylýar. Galan 97'si uglap ýatyr. Şonu ullanıp bilen adamda. Olam 3% ol aňry baş ilimli bilimli adamlary diýip aýdylýar. Şu IQ diýil ýani şol ölçegi. Emma bir topar adam şol 0,01%'dan ullanan hatda beýnisiniň. Näme üçin? Okumaga ýaltanýar, ýa islegi ýok, ýa bilesi gelenek, ay şu günüm bir günüm hoş günüm diýip ýaşaýarlar, teneçir ýaly, Thomas geçýär gyşandan näçegin men. Gyş diýen bilen göçme manynda ine garrylygymyz ýeler. Hani onsoň ine şu gün Türkiýede işläp ýörelleriň 99 göterimi ine garranyny bilen hiç birine pensiýa ýok. Ya şular garrany şulary şumahan ýurdun içinden kömek etjek ogul gyýd ýa aktyk çowluk ýok. Näme üçin? Etap olar içindekilerin bilimsiz, ilymsiz oturdy. Ya işsiz, kärsiz oturdy. Olar nädip size kömek etsin? Olar şu gün sizden kömege garaşyp oturan adamlar çağıly ertesi gün yetişenne de o taýda kär bolmasa ýene de olar ýurdun daşyna çykyp bir ýerde işçi ýa güllükçi bolmaly. Ine şolar ýaly çatak ýagdaýlar emele gelip durkan, ine biz näme etmeliýän many bar? Elbetde okamaly. Islenlik ýaşda okamaly. Menem şu wetsa gelip 40'tan soňra öwrenip şu döwletdäki işläp beren ýerimdäki ahly tilsimleri ýa kärleri. Okamadyk adama zat ýok. Bilmeseň onu oturmalysan, şol sosial kömek diýip ol ölmede diýen aýdaýyn men taňa. Size ol aýda berýärsiň şol $250, $300 adam başyna, o şoňa rady bolsaň oturber. Emma sen ilden ne ýaşajak bolsaň, öz başyna jaý aljak bolsaň, maşyn minjek bolsaň, dünýäni ters aýlanjak bolsaň, ýa-ni diňje alşa gideňdi. Dörlü döwletler, ýurtlar görjek bolsaň, onda sen hökmen işlemeli. İşlemek üçin hem kär gerek. Kär almak üçin hem hökmen şo işlejek käriň okuwyny okaýmaly. Şonuň üçin men Şweýçe baradaýdyn şu döwletde hiç kim ajam ölenek, baýlarym ine men baý dip ol baýlygyny ine döýüşini açyp ine güjeňläp beren halkda absolut ýok. Şu iň baý diýilýänim ana biz ýalyşykly gezip baýyň garypdan tapagy ýok ýa garybyň baýdan. Şu döwlet deň agrymlygy saklap bilipdir. O köçede ýatan ýemesem ýok, eýelige diýer halit bir adam akylyna nadaşmadyk bolsa ýa bir hemme zady gutoran narkoman ýa-da bir alkogolik bolmasa olar ýarsam bar, her bir jemgyýetde bar. Ýöne o biziňki ýal parasendi däl, ol bolup bilse 10 000 adamdan bir adam ýa 100 000 adamdan bir adam bolup biler. Men onuň statistikasy ýok elbetde. Ýöne şu jemgyýet özüniň garrysynyň, çağasynyň, işlisiniň, işsiziniň deň saklap bilýär. Kömek edip bilýär. Kömek nämeden ibaret? İşte adam sen gitdi başga bir hünär öwrenýär. Eger şoförçülük ýok bolsa saňa bar gitdi hany başga bir kär öwren. Bolmaz agaç ustasy bol. Ya ine jaý salýançy gurucu bol, hana kurslary bar, git oku. 6 ay, 1 ýyl okuyan bolsaň saňa hökümet şol ýanky sosial kömegini beripdi. Soňra sen elinde diplomyň bar şo kärde işlemek boýunça. Elektrik bol, awtoselektor bol, hemme zady okamaly berdi. Ol ýöne köçeden gelip men biriniň ýanyna oturup öwreneýin diýilen ol türkmen gylygy geçdi, gutordy. Ol 20-nji asyrda däl, 19-njy asyryň düşünjesi. Baryp biriniň ýanyna seredip öwrenilmeýär. Ýörüýte kurslar bar, watandaşlar. Şonu ökmen okamaly, gutormaly, şondan soňra şahadatnamaň bilen gelip şo taýda sen iş alyp bilýän. Ya birine ya işe durjak bolsan karhany
Ya da öz karhanaňa çyp bilýän. İşle verimli, öz öýüňde, öz howlyňda, öz hojalygyňda. Hemme mümkinçilikler bar şu döwletde, adamy açyp görkezmek üçin. Bizde de elbette şo bor. Ýöne şuun kuun men ilmim ýok diýip urukdan düşmek hiç kime gerek gel. Ya gyýyk göz bilen bir ýigitlerimiziň öňe sürýän ideýalaryny bir dastan seredip gyra çekilip o nämeka, binämeka, bolarmyka, bolmazmyka, üýtgeşik zat hökmüne seredip oturma. Bir Ýewropada işläp duran sistema. Biz şo sistemany alyp Türkmenistanyna oturtjak, ýöne şol türkmen cemiyetine değişiklikte bizim mentalitet diýilýär, içki dünýasy var. Her bir halkyň kabul edibiljek zady, kabul edibilmejek zady. Onu şoňa görä arak edip goýar. Elektron döwletem bolar, bu dünýede hemme döwletler elektron dolanyrsa geçdiler. Onuň üstünden gülmegem gerek, onu ýaňsa almagam gerek. Bul adamyň durmuşyny aňsatlaşdyrýar, yeňilleşdirýär, hiç bir kynçylyk ýok. Şu mal öýde oturan ýerinden o islenlik bank bilen hasabadyň geçirip bilýän, islenlik idara bilen öz işlerini düzetip bilýän, bar bir gapyny kakmallar, nowata durmallar, ýalbarmallar, ýakarmallar, o türkmenliňe şeýle para bermellar. İş gerek bolsa basýan knopkan hany dur. Näçe ýerde haýsy ömede vilayetde ýa etrapda näçe adam haýsy kärde iş gerek diýip. Ýörüte iş birjalary bar. Şo taýda nowata durýan, sen çagyrýalar, hany şo ýerde iş bar, bar özüň barlak gör. Bizde de şol realzat bar. Onun üçin o zatlardan gorkup ýa çekinip bir fırsatlik etmek gerek gel vatandaşlar. Siz şu mal ýurdun daşyna kaňyz, ýam köpüňiz kär öwrenip berýärsiňiz. Ha görüp dursunuz emmede Türkiýede işleýärler, goý restoran bolsun, goý ol maşyn sürmek bolsun, ýa başga servis bolsun, ýene bir zat bolsun, karga bolsun. Şu zatlar bar ýurdun içine de goýup bolýar. Hani bir topar ýigitlerimiz maňa ýazdylar. Biz Harmurada şu taýda teplitseler öwrenip ber. Ýurda barsa Türkmenistanyny men öz başyma teplitse gurjak. Ýani öz hojalygym ýaratjak. Hojalygymdaky adamlar bar ýeterlik bir teplitsany ýa nämäni ýöretmäge. Mallarçylyk bar, ekrançylyk bar. Döwlet işi bar, beýleki bar. Şu wagtdan seredin özüňize gerek ugurdan hani kitaplar var elektron görnüşde kompýuterda. Alın okan seredin öz biliminizi düşünjäňizi artdyryň watandaşlar. O bir gelip tayaklap okutma da ya bir gelip tayaklap işletme de. O problema gatykan watanymyzda, ýurdumyzda. Hem akly puwduk ýykylyp ýaty, onu özüňiz görüp durduňyz, bilip durduňyz. Şoň hemmesini dikeltmek ýa düzeltmek üçin gör bak giýje günne işläňde de näçe ýyl wagt gerek. Ýaşy garrysyny hemmesini. Şoň üçin şu meselede hiç bir howsala düşmek gerek gelip pikir edýän. Öz bilmedik zadyňyzy öwrenmäge sizde mümkinçilik bar. Düýnem bardy, şuňam bar, ertirem bar. Ýurdun içine baramyzy. Ene täze Türkmenistan gurulany elbetde hökümet tarapyndan dürli kurslary maçylar, institut, universitetleri maçylar, okumaga mümkinçiligiňiz, okuýuňyz, isleňiz bar bolsa giýersiňiz, okarsyňyz. Daşyndan alymlar ýa mugallimler getiriler, içindäki ösdürler. Bu gidip ýatar ullakan, iň deňiz ýaly düşünjeler her bir adam özüne geregini saýlap almaly bar. Kim daýhan bor, kim balykçy bor, her biriňiziň öz mümkinçiligiňiz bar. Şol mümkinçilik döwlet, hökümet size mümkinçilik döredip berýär. Ine şu wesede de şeýle. Saňa mümkinçilik döredip berýär, ýöne şol mümkinçiliklerde haýsy birisiň özüne gerek bolsa, haýsy birisiň janyny, hoşuňy ýakýan bolsa, sen şonu alýan, şu düşünjäň başardygyňa görä, islediňe görä, şol işte işleýär. Boldy, bizde de şol bor. Onun için men bilimsiz galym diýip ol gyrada galmaly adam ýok. Hemme kişi özüni tapmaly şol jemgyýetde. Ýöne şu özüni tapmak üçin bir topardada çalışmak gerek, bir topardada öwrenmek gerek, bilmek gerek. Sebäp biz 20-nji asyryň adamlary bärde tehnologiýa her ýyl ösüp gidip otýar. Onu özüňiz görüp otyrsyňyz. Ýylyňyzda galanlara kömek etmeli, otak bar. Olaňam bilim alyş mesele düşünjesini giňeltmeli, dünýä garaýşyny.
Biz hemmemiz bilelikde täze Türkmenistany gurmaly. O gelip 10 adam 100 adam size gurup berer, size onson kaptalyny seredip oturmaly. Ya biz şoň onuň şolun guran döwletini ýaşartdysa o gaty ters düşünje bor. Şolar ýa düşünje bilen ýaşaljak bolsa ýene-de guruljagy diktatura bor. Sebäp köpçülik ýa jemgyýet öz döwletiniň işine gatylşmasa ýa siýasata goşulmasa onda diýmek ine diktatura döriýär. Biziň ana döwletimiziň halkymyzyň ykbalyny 30 ýyl bolup beren zatlar özüňiz görüp oturýarsyňyz. Şu zatlaryň gaýtalanmalygy üçin her biriňiziň öz biliminizi, düşünjäňizi giňeltmeňiz zerur diýip düşünýär. Bilelikde biziň aly bilmejek galamyz ýok. Hökmen bolar şu zatlar. Watandaşlar, ananyň. Özüňiz ananyň ilkinji nowbatda. Etjek işiňizde ananyň tutan ýerli bolun, hiç ruhdan düşmäň. Hökmen täze Türkmenistanyň gurar nesip boldy. Näme üçin ýok? Görüp otur, dünýäň ugry nira barýar, hamjak barýar. Bütün dünya globallaşıp barýar. Dünýäde bir ýerde bir habar betbaçylyk bolsa 5 minutdan bütün dünýä habarly. Indi öňkü ýaly ol diktatorlar basyp halkyny ýanky informasiýa goýup bilmediler. Indi ana basym şol ýanky internetiň täze görnüşi çykdy. Ol howadan onuň hökümet onuň ýapaýyn diýip bilmär. O güllerin basym gelir. Şonu näder o diktaturalar. Demek yer yüzünden bulan emmece sıyırlık gitmeli. Biz şu zatlara tayyar bolalım vatandaşlar. Tayyar olmak demek okumak, bilmek, öğrenmek, kâr edinmek. Baramızda yine ben şunu başardım, ben şunu öğrendim, daşarı yurttum. Yine şu zatlar şu işleri yola koyuyor, beni edivermeli. Yani şonu aydayınıydım şu hat yazan yoldaşlar. Hiç kim karada kalmaz. Pes gövüllü olman bu meselede. Onun başka da yazılan hatlarken bağışlan men o zatlara jogap berip bilmedim sebäp ara täze ýyl bayramçylygy bilen soňyny ýanky ideýanynym ine Gazagystanyň ýagdy ýüze çykdy. Onuň biziň işimiz köpelli we başga ugurdan işlemeli boldy. O ýazdan soraglaryňyzam ählisine wagt gelenine ýuwaş-ýuwaşdan jogap beren hökmen. Ondan hem şugurlukça bolýar, watandaşlar sag oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag